Seň adyň näme? Rejepbaý. Malades, näçe ýaşyňda? Indi sen kamera düşüp oturýaň, ataňam görýär seni indi. Meýlimi? Eliňi galdyranda. Ana. Biznes Türkmenistan kanalymyz bu güne Kerkä ustanowka geldik. Dört jaýymyza kamera gurmana geldik. Ne? Biziň gelen ýerimiz mähriban ildeşler. Kerki Kerki etraby bolup gidýär Kerkiniň. Ine şular ýaly Bagşoba diýip täze çölmelek. Şular ýaly. Ine şul öýümizde häzir 4 sany umly kamera oturdýas. Nesip edenden Biznes Türkmenistan kanaly bilen galyň. Wideolarymyza dowam edýäs. Ine hormatly ildeşler görşüňiz ýaly bir komplektde şular ýaly tüneri, žostki diski, 4 sany umly kameramyz. Ine bu 80 metrem kabel hemişeki ýaly. Dowam edýäs. Indi oglanlarymyz işläp ýör gül ýalyjyk. Indi hormatly ildeşler, bu kameramyzam indi şu taý goýlan kameramyzam müşderimiziň indi şu tarapyny alýar. Görşüňiz ýaly. Garşylykly goýulýar hemişekiler ýaly daş tarapymyzy ine şular ýaly edip goýduk. 4 kamera diýip geldik ine. 5-njem goşuldy. Häzir 5-nji toçkanam görkezýän. Müşderimiziň öýi tüweleme ullakan. Şonuň üçin bäşinjinem goşdurdy. Häzir bäşinjinem ýerine obzor etjek. Ine hormatly ildeşler, bir kameramyz müşderimiziň ine şular ýaly öýüniň burçundan goýuldy. Ine şu tarabyň obzoryny alýar mähriban ildeşler. Ine tüwele müşderimiziň öýi şular ýaly ullakan zdaniýa. Ýokardan goýduk. Ine şu mellek bilen şu taraplaryny alar ýaly edip dowam edýäs. Ha, indi şu bu kameramyzda müşderimiziň ýol tarabyndan şu taýyna goýduk. Ine şeýläni almasy üçin. Ine şu taraba obzor edýär. Oglanjyk elini galdyra. Ana. Dowam edýäs. Hormatly ildeşler, şu bäşinji dopolitini goşan kameramyz ine şu kamera. Bu kamerada müşderimiziň indi şu tarabyny görmesi üçin ine şu taraba tutuş obzor edýär. Indi häzir telewizor satylýan ýerine onam häzir görkezjek. Ýene ýene aldy. Doldur, doldur. Doldur diýär. Hmm, gowy göründi. Asman näme gowy. Ine hormatly ildeşler, müşderimiziň telewizoryna çatdyk şu wagt. 5 kamerasy mine görkezip dur.